Hani şu wat ne diye? Baş geliyor mu baş? Ha, şimdi geliyor mu sesimiz? Ha, şimdi Hani geliyor sonra olmalı. o geliyendir Şimdi, varyant. şimdi geliyor olmalı. Perdeden başlandı, illeşler hemmeleri. Akşamınız hayırlı. Para size de. O salam salam. Olmalı. Yeniş iyileşler salam. Buyur yeniş. Sapara bugünkü nememiz alıp barcak meselelerimiz var bizim iyileşlerimize de aydıp verecek. Yankı çüyren ve çökün Türkmenistan diyarsa bugünkü indi buna näme diyasine Suriýadaky folk geçen vakalar vardır. Şu geçen noýabrın 27-sinden bäri bunun aýyň 8-i de ýa-ni Başar Esad'ın rejimine karşı bir halkın ayaklanması boldu. Yani şol rejime karşı adamların, halkın ayaklanması oldu ve bu 11 günün içerisinde rejim yıkıldı, doğru çöktü. Ne şu an ekranlarda da nemet yansını. Yani Başar Esad'ın öldüğü ilk bir Rusya'ya gidip yardım almak için Rusya'ya gitti. Şular arada ondan sonra yine de terderden Aydın'a gelip döndü yönü ayın 8'ine bugün nemäminip näberli bir tarafa uçup gidipdir ekendi. Yani häzir nirdedir näberli däl indi Şey adamlar nemeden dedi. Demek verse var. Ol uçupdur mu ya da uçmandır mı o zatları tek bir farklı hiç ne farkı yok. Nemeden belli däl yönündi. Bizim üçün neme yer, gıdıklı yer var da bunun saparağı. Evet. Yine halk ayaklandı. Halk yankı eyyem näçe ýyllar bäri gidip oturdu. Bu hereket yönü geçen ayın 27'si günü bir hereket başlandı. Esad rejimine karşı ve bugün ayın 8'ine de Esad rejimini doğru yıktılar. Yankı ondan sonra ilki eden zatlar var buların. Yine onu biz ekranlarda näçe wagtdan bäri aýdyp gelýärmiz däne sapara. Yankı türmelerdäkileri azad etmekdi. Şu ayaklanmanyň ilkinji nemeden işlerinden birisi şo boldy. Yankı şu taýdaky tutsowhanalardaky tutsowlary azatlyga çykardylar hemmejesini. Indi şular hakynda parad nemedip geçsek, sapara bir aýdyp geçsek, nämeler boldy taýda, nähille edip galdy halk ayaga. Ondan sonra ýene de başga ýurtlarym bar. Bugünkü temamyzda. Doğru geçeriz. Yankı düşündüm soraňy. Ben bunu jemlejek bolaýyn. Yankı Siriýanyň ýagdaýy köp halatlarda Türkmenistanyň meňde şeýerleri kendir, gat kendir. Birinciden ne yankı Başar Asad'ın, Esad'ın diýin. Ortlar Asad diýär, bizim Esad diýär. Başar Esad'ın kakati Hafiz Esad. O men bizim ýaşymyzdaky adamlar Hafiz Esad'dan bilýändir. Sovet Soýuzynyň en ýakyn dostlary Brejnew bilen 70-nji ýyllarda doğudan oluşup ýören o neme Sovet Soýuzynyň gaty ýakyn dosty bolsa KGB adam bolmady. Agent däme o zatlar önemliler dosty KGB dosty bolýardy. Şonlaryň dostlugynyň oğluny da geçirýärler. Başar adam olsun demekdir.
O yani Ganli eli bilen 54 yıl 53-54 yıl Siriýany yönetdiler-de. Bulun öldüren garan karşıdaşlarının sany sojagy ýokdur ödüm gatty gazaply, şeýle bir gazaply halka göz bolsun diýip edilen zatlar, neslatlar aýdy o Türkmenistan bilen deňeşdirip berin. Şonalak demeli ajamasyz bir diktator demedi. Onun kakatından soň oğluna geçirýärler. Şu wagt oğlunyň demedip ýöreni. Bu da gatty meňzeşdir. Berde deme 2011-2010 ýyllarda demediýärde Siriýa garşy halka ýaklanýarda. Onun gatty wahşy demel şekilde basyp ýatyryar. Onun käbir halatlar güýji ýetenok ors çagyrýarda. Orsiýet gelýär. Samolyotly, kavrowy bombardirovka diýilýär. Halk ýaşap ýören halk şäheriň içine çağa çuwatdylar. Hiç ajamasyz müňläp adam bardylar da bir parahat diýip halk etker däl näme däl giden ýa-ni haraba bolup ýatan şäherler bardyr. Siriýada orsun Asadyň arkasynda men bar diýip duran nemesi. Ors dämçine diýip buny. Orsun ýa-ni ak paça döwründen bäri bir demesi bardyr. Maksatlary ýa-da düýüşleri diýeýinmi? Şo ýyly akyanlarda, deňizlerde aýaklaryny ýuwmalylar şu taýlarda. Yani orta yer deňizine çykmak üçin Asad bahana boldy da şu wagt Tartus onu yani lakedi şolar ýalakyrdy. Iki ýerde orta ýerde nemet bardyr. Porty Putin eden hyzmatynyň garşylygyna şonu berýärdi. Şu wagt bir kerde eskeri nemet bardyr, poligon bardyr, onuň deňizde de port bardyr. Ýöne bu ýa-ni Siriýada bolan ýagdaý. Ýa-ni Orta Dowda uly strategik nemede kırılma diýärdi, üýtgemi nemesi bardyr. Berde esasy uly oýunçylar var. O İran, Orsiýet, Türkiýe, Izrail, Amerika. Siriýadan soň İran bilen Orsiýet şu jalagaýda, orta yer, orta deňiz, ak deňiziň töwereklerinde, Orta Dowda rollary ýa güýçleri, täsirleri o noluň maşanynda o ikimikem bir soňam bolmaly. O İranyň içim ýyllar geçer bir 3-4 ýyllar ütgemeller. Öyle şu neme bir talçok bolar. Yani Siriýanyň nemeti. İsrail bunda bir demeti bar. Yani Hamas bilen beýleki demeleri var. Hizbullah o şolary ortadan aýran soň o İranyň Siriýanyň içinde etkisi gatuldy da. Yani halkyň arasynda göreşýän
etatı güýçler ekenine şo ortağa çykdy da. Şolar goşularyny çekdiler, olun ýeri 10 günde ýykyldy da. Ýöne buňa bizim görýän nämämiz? Ben töwerümde Siriýaly gatkenine, fiýaty nemeler gatnaşyp görünlerim bar. Ýa içinden arda kende habarymyz bar. 4-5 ýyldan bäri edil biziňki ýalak ödüm taktikalara meňdeşdir. Ýani aklym ýoly birdir. Iňe bilen uýgadan ýalak işlediler şular. Apa diýdi, neme diýende. Oň içinde türlü ýa-ni öwüşgünli, renkli demeler bar, ol hiç bu zatlara şonu ulanjak bolum kendim etdiler, şoňa da garşy çykan ýa-ni neme goýup bilirler-de. Seredip görseňiz bir ullokan kanun öküşükli bolan däldir. O şäherler özi tetlim bolýandyr, yönetimli o hiç kımadar berýänler soňa dowam edýändirler. O hökümetem demetdirler, şonda gürleşipdirler, ýani asadyň hökümeti geçiş döwründe ýani nämäni döwlet üçinçiligi dowam etdirjek. Şol ýalak bir gürleşilen nemet bar da. Bizim kellämizdäki Türkmenistan barada köp kişi bolýan öz illeşlemeden haçan boljak, nädip boljak bilýärler. Howlukman diýen o düşünmese rahat bolanok da. Bolon gözleri baýdagyny gözler çykarar. Onlar gaty arkaýyn bolun. Bizim nemämizde Türkmeniň nemedem edil Siriýan çöküşi ýalak çüýreşi ýalak çüýrük quadr arkasynda da edil Siriýanky ýalak ortat bar. Hiç bir neme Amerikany täzeden açyp görmek demeti ýok. O Türkmeniň eden zatlar var. Ne bir Koreýa gelemizde ben Türkmenistanyň şu ýoly nädip düşündi. O deňeşdir bir aýdyp berende, bu öňünden demetmäýin. O ýöne Siriýadaky neme ýagdaý o Türkmen üçin, biz üçin gaty önemlidir. O telewizorlarda, radyolarda seyredýänsiňiz biz bu detallaryny o telewizor gaýtadan o canlandyryp aýdyp demek durmaly. O akly bar adam düşünýändir. O nähile görünüm düşünýändir. Ýöne hani Türkmenistana bir mesaj bir informasiýa bolar ýalak ýagdaýyna aýdaýyna. Ine 2011 ýyl Asad biraz aklı huşy emedip bir öňüne teredýän neme bolan boldy. O şu zatlaryň hem beceti şu taýda düzelip gidýärdi. O halkam bu kırgınlığa düşbörlerli yurdum bu yıkına yeme tede var bolmollerli mesele şu taýda çözülýär. Ýuwaşlyk bilen Asad kıraat ýüşýär. Täze hökümet gelýär. O hökümete geleňiz ýokman ömürlük ölüýünçäňiz matlyňyzy çykarmaly diýen zat ýok. Adamlar adam ýalak ýaşaty gelýär. O azap bolasy gelýär. O bolmasa Siriýa bir gatwyr ýygalak ýurdam däl. O bilimli, ilmli nemeleri o şu Orta Dowda Türkiýeden soň ýygyň watyp duran döwlet
Onu men şu zatlar gördüm de sapara bu taýda. Ine su Siriýada Asadyň töwereginde Rus güýçleri bardy, bunu saklap berýän ordan. Doğru. Ondan soň Amerikalılar bir tarapda bardy, Türkiýe bardy, ýanky halkyň özünden başga-da bir näçe sany neme bardy. Ýadyna Russiýa bilen Eýranyň nemesi arkasynda durdy Asadyň ýöne. Näme boldy bu taýda? Meniň bir öwrenen bir zadym bardy. Halky biziň ýanky Asadyň arkasynda Russiýa we güýçlü Eýran bar diýip oturmady. Halk ayaklandy. Ayaklanyşy alam ýanky orsuň nemeleri, harbiýlary, Eýranyňkylar gaçdylar. Eýem 3-nji gün, 5-nji güni Russiýanyň nemeleri yaralaryny dağlaryny taşlap gaçdylar. Indi bizde de aýyny şoňa meňdeş bir ýagdaý bolup durdy şu wagt. Ýanky biziň hökümetiň arkasynda şu wagtlaryň arkasynda Russiýa bar diýäse ýöne bizdäki boljak zadam edil şular ýalaky bir zat bolmaly. Ýanky halk kaçan Russiýa elini çeker diýip oturmady ne bärdi. Özleri ayağa kaldılar, ettiler bu işi. Gep Rusya'da da bolmagy ne derecede diýmeliler. Bu 100% diňe ors faktory däle bärde faktorlar kenne. O Izrail faktory var. Kürt faktory var. Arap faktory var. Türkiýe faktory var. O bärde faktorlar kenne. O şu faktorlary düşünüp bilmedik toplum şoň arasyndan tiýirilip gidip bilmeýär. Ne Başar Asad 2011-nji ýyllarda peýin ýagdaýa düşende kömegi ortaýa çagyrýar, Eýran çagyrýar. Kömegi diýip gelýärler. Ýöne şolon kömegi 13 ýyl bu halkyň yüzmüňläp hidatyna ýurdunyň doly haraba dönmesine şolon kömegi etdi-de. Kömek berýän ýalar, olar hakykatdan kömek berýärler. Milliardlap pulum ýatyrandyr ortaýa. Eýranam şonu alakdyr. Ýöne olan kömeginiň netijesi Siriýany ne ayaga galdyrandyrlar, başga da edendirler. Halklarlandyr, perişandyr. Ondan mülteci ýa-da ýurdu terk edendirler. Türkiýede de 6-7 milyon Siriýali bardyr şu wagt teretden. O Türkmenistanam şu wagt edil Siriýalak ýurdun terk edip taşyna o 1 milyon belki de ondan kendir, on tanrı bilýänem ýok da. Bulara uruş sebäpli çykýarlar da. Bizde para açyk golandyk çykýar. Uruş ýok ýerine, şonça adam çykýar. Anasy atmany durukan çykýarlar. Oňam sebäpler bar da. O sebäplerine de biziň halkymyz düşünme diýalag edipdirler da. Onam näde etdiler? Şonam analiz eden oklarda. Biz şu zatlaryň üstüni açman, halk şu zatlara düşünmän, şular ýalyk o gel birleşeliň, gel demedeliň diýilse, onu birleşdirmem bolmaýar. Sebäbi birek ananam bilmeýär-de. Sebäbi adamlar ýalanyň içinde ýaşap ýören adam, o yalan sözlemäli enli eden soň gepine o näme diýende de garşy tarap ynanyp bilen o. Sana da anılmazlığı ataqtımal. Ben doğru aýdýan maňa ynanyp o kelletine berip ynandyryp bolan o adam. Olar düşünüp, görüp ynanmalylar. Şu ynamy döredýän çäler o gatyken çaýta odlan bolmaly. Ödem buňa gaty uly, düýüpli, professional kuruluşlaryň, guramalyň, ondan göwünli ýurtlaryň kömegi görünip durda. Näme şu planlaşdyrylşy bir akylly generallaň Türkler kurmay diýär, kurmay akıl diýär. O generallaň
eskeri demek aklı var. Şutayda görünüp burada. Hatta yani şulon yollaştı var. Al-Kaide deyip görünleri. Adını Suat demek ben bilecek yardımı şu nokta. Şonu CNN reportaj alıyada. Reportajda hinet görün. On yek aydan sözler değil. Ona bir yazıp verip övreden demedendir o. Çok eşiklerini, maneretini çenli. O işlettirler de. O algı operasyonları edilendir. O profesyonel adamla edilen işi küçük olayandır. Bilgili edilen adam. Onu pokurdap görün tiyatro çetip bilenler. Tiyatroçular son nemesini ulanır. Demedir. Yani şu edilen zatın hem beceri akıl bilen. Yönüm ön akılım derler. Bolmasa iki tane ajdarha ayarak devlet var. Bir orsiyet. Onun hem istihbaratım var, gücüm var, pulum var, hayvatım var. Hem bedadı var da. Yarağım var. İran'ım onun petronokta. O şol ikisinin arasından şolları boşa çıkaracak derecede hareket etmek için katı akıl gerektir. Şol akıllar, şol kömekler bolmasa yani Suriye halkı bunu etmesi anlat bolmazdı. Yani bunu da halk etti bunu. Olur yani şol akıl o etmeli. O biz yani aklımızı veriyor. Arkanızda duruyor. O durumumuzda da şeyle duruyor. Sizin işinizi biz etmiyor diye de. Yol görkezýär ýar o. O yol akıl o şu da atlar. Onun ne dilenine ne eylep koyuyor. Ne şulon yani burlayan nemeleri vardır. Halka veren mesajı. O biz hiç kime hiç iyili yani ağrımdalacak olup yani kine taklap yani nemetecek gel. Her kim bol şey alak kalır. O dininiz, ırkınız, o ne eylem olsa Musulmana da şol, Hristiyana da şol, tevavi Siriye katı karışıktır. Bul mazayıktır Siriye demesi. Problemlerim çok aydınlamı diyendir. Berde Hristiyanlarım vardır, kendir. Ermenim vardır, İbreyim vardır. Onun alevi vardır. Ne Suat, Asadlar alevidir. O eylekler sünnüdür. Ondan esas oyuncular var. Ulu oyuncular. Onun kodları yani şu gemi başlarında şolun senaryosu oyuncu gider mi kendipken o fikir ettik de yani Arap Kürt davası durur. Onu padjıgat ederler deyip. Yani şonun kırasından ayrılıp geçip bilirler de. Onun Araplar Türklere karşı durur deydiler. Onun içinde Türkmenim vardı. Halep şehirdi. Yani Anadolu'ya ilki gelen Türkmenlerdi. Onun Türkmen Arap ya da Türkmen Kürt problemleri olmalı. Olmasa uruşlar soruyalak demede gidip paraydı. Kürtlerin devletini vuracak. Onun ağırtını Amerika berde oyuncunun demesine deredin. Ağramla. Amerika'da ukan çok nemetinden şey edip geçip o tüyünü büttürmen geçip bilirsin. Ne kurmay akıllan nemeti o işlerinde şeyle oluyandır. Yönü o halkın iradeti, isteği, bilgisi bilen ediliyendir. Bir de Türkmen doğruluğumuzu aydan zatımız siz isleteniz oluyandır bu da. Siz islemeseniz size biri edeti gelenine de edip bilenine de edayenine de bu zatlar
netice verenlerdir soğun. Halkın öğretmeliler. Onu düşünüyor etse ullukan bir neme yok. Onu düşünmesen Türkmenistan'ın şu yağdaya gelmesi Türkmenistan'ın toplumunun düşen ketimini yok eden çok anında düşünmeyecek ketim vardı. Şolar getirdi. Şo neme geleli? Suriye hakkında biraz ayttık da bunun öz ýagdaýymyza geçireli. Sapara biz ne hilleki bolup şu ýagdaýa geldik. Indi bunun bir ýakyn mysalyny gördük geçen gele. Ona minde siz demede aýdyp bereňizden soňra hasam bir aýdyn boldy. Ine Koreýadaky bolup geçen bir ýagdaý bardyr. Kuryorto Koreýadaky bolup geçen bir ýagdaý. Öňküne geçen hepdäniň içinde. Şo taýda ýa-ni şonuň prezidenti adatdan daşary ýagdaý girizýär. Näme üçin girizýär? Ýa-ni opozisiýa nemesi hereketlerinden howp görýän diýär. Ýa-ni ýurda bir howp awanýar diýip adatdan daşary ýagdaý girizýär. Ýöne o da ýa-ni iýmeýärlerde halky neme dip meclis agdalary ayağa galýarlar derrek ondan soňra onu nime geçýärdi hatda karar alýarlar ýa-ni adatdan daşary ýagdaýyny ýatyrmak barada her näçe sagat wagt sürýär bu adatdan daşary ýagdaý. Indi näme bolýar bu ýerde? Prezident adatdan daşary ýagdaý eglan edenden soňra şonuň serkerdesi Korunmak ministri nemelerini sürýär, eskerlerini sürýär. Meclisin öňüne, meclisin içine adam nemetmelärdi, salmalärdi. Ýa-ni meclisdäkiler, meclisin nemeleri, vekilleri girip etdiler. Ýa-ni binanyň içerisine. Ýöne munno da näme diýerler ýa-ni meclis agdalary hemde ýanyndaky halkdan gelen adamlar florialaky neme edip öz nemelerini, garşylyklaryny görkezip girýärler. Ýöne bir ýerde üýtdöşüp bir zat bardy. Eskerler zatlar gaty salyhatlydyr, urup depip, ýenjip ýa-da bir ýerini tutup äkitjegen bolmaýarlar. Şeýdip bular meclise girýärler, hemem oylama geçirýärler, ses berýärler, soňra adatdan daşary ýagdaý ýatyrýarlar bu taýda. Indi näme bolýar? Ýa-ni şu eskerleri meclisin nemesine çağıran serkerdesi istifa edýär. Şondan soň men diýär, ýalňyş hereket etdim, adatdan daşary ýagdaý goldanlygyň üçin ýa-ni halka eskerleri ýola çykaryp, ýa-ni halkyň içinde neme yaradanlygym üçin diýäde. Kaos yaradanlygym üçin neme soraýan, ötünç soraýan ýa hemem istifa edýär. İşinden aýrylýar serkerdesi. Indi ştaýny siz aýdyp berseňiz sapara, ýa-ni prezidentin opozisiýadan howp awanýar ýurda diýip adatdan daşary ýagdaý salmasyndaky nemäni bir oyun var diýdiniz o taýda. Onu öz agdyňyzdan aýdyp berseňiz illeşlemi demeşse. Edip deme gazaklyar gaty şu ýerde. 25 noýabr 2002-nji ýyl hadisatyny türkmen gaty gowul ýerdir. Türkmenistanda näme bolandy? Ne şu hadisan öň ýandan 2 aýmy, 1 aýmy edil şu wagt günni aýny taýip biljekler. Meclisin başlygy Taňnurdy Halifi Niýazow aýrýar. 20 noýabrdan 1 aý ýa 1 ýarym aý kän bolsa 2 aý bolmaly. Onu näme üçin näme hiç kime düşündirenok. Onu aýrba hakam ýok da. Ol nemetine adam derler. Şu taýda da konstitusiýa bozulup aýrylýar da.
milletvekillerim karşım durup bilen oklar, duran oklar, durmalılar meydan oklar. Ondan ne apazite terörist idiler de. Ya bular terör ediyor ne meni atı öldürecek olur ettiriyor da. O erteketi o aylap demedilenler o senaryosu. O şu vat yani Türkmen'in ki şu vat Karayedaki alap meclisi o bunun kanunu layık değil. Bilmeye ne akıllı, ne bilgisi, ne gayrati, ne gücürü yetiyor da. Ya, onun sebebi var da yetmeyenin hiç daha da Türkmenistan'da sayılır değilim burada hiç var bulun nerede. O halkın vekili değilim da adam. Bir perestroika dövrünü, glasnost perestroika deyip o bir dövür oldu da 89 yıllarda. Sonra bir kil bu atlar biraz o çına mengvetçek olurlar da. Yoktun gowy o bardan az yağdaydı. O geçen son ondan son kalanı hem beceti yokurdan oylayan neme uğurlu da. Ne şeydi adetten naşarı yağdayı ılan ediyen yağdım. Şu adetten naşarı yağdayda Türkmenistan şu neçenem şu adetten naşarı yağdaydı yaşat göründü. Ondan çıkmalı yaşa. Sonra çıkmalı yaşayan. Onu yatırmadılar. O ödlerin bilen bunu yatırmalılar mı ödün oklar? Bizde kanunun neyemediğini düşünen, bilen, bilecek olayan bir kuruluş ya kurulma. Yok olmağa çemeli ya da biletimiz gelen ok. Şoň üçin olmalı. Ne sonunun beri yaşap görülür. Gelen yağdayınızda şu Türkmenistan çüyrep nirelek gitti. Onun yeka çüyreme de derler. Nesili, geleceğini yok etmek derecesinde bunun bir yemeleri var da. Hareketleri var. Yani ben onu size düşünüklü olur yalak. Aydıp beren onu size yaşap görsünüz oluyor düşünüp bilen dersiniz. Yani ben uzunu düğün, yani mecliste aydıp verdim de Türkmenistan'la. Bunun hem meclis farklıdır. 1.100.000 okuvçu vardır. Başlangıç mektepte. O 1870 bine Floryalı mektep var. Bu şifreleri bir yeri ne bedin o bu halkın bilmeli şifrelerdir. Takitkada bunu günde bir yerlerde görkeyip durmalıdır. Yani bu da atlar hem beceti yapıktır. Yani şu meseleler var arada. Ben aydarım bir neme değil. Ben yani bizde bilim ministerliği var da. Şolar Türkmenistan'ın bilim yağdayının bir arada bir raport yapıp halkın önüne çıkıp bir halka düşündürüp verdi. O kovuyordu da. Yani onu eden oklar. Ben along web site'ine de ilk gördüm. Erkekten başka hiç adam yok. Boş yani. Arılık porluk nemeler. Olur yalak neme. Yani ministerliğin olur yalak takipatının olmadığını öden bir buton çıkıyor. İnformatı yok da. Onun devlet statistikası yoktur. O da halka yeterli olmalı. Bilme de yeterli olmalı. Analiz etmeli. Bunu bir yerde koyayım, ben demesini detalini demedeyim. Ben aritmetik etme edip vereyim. 1870 tane mektep vadiydi. Akil Türkmenistan'la. O 1.100.000 okuvçu var. 1.100.000 okuvçu için 5.000 olay mektep olmalı. Ululuk içiliği. Bizde 1.800 var. 1.870. O Türkmenin normalde okuması için o mektebin vadimesi için o
Gene de şonun alak, ondan kendine. Şu at Türkmenistan 35-38% üçüncülüğü adam mektep partileri mektep bilen. O kalan 3.000, 2.500. At 2.000 diye aydayım ben. İkitmen okudurlar, neme derler. Onu yolu böyle. Onun o mektepler ne için kurmadılar? Dilen toru vardır. Ne için kurulun o. Olmadı. Bir Sovet dövründe de 300'den 400'e çenin mektep buraydık. Bizim dövrümüzde 5 Karpostroy'da da hatta mekteplere bir neme diyedik de. 300'den 400'den mektep buraydık. O sebebi halkın mektepte. O köyleri yıkılıyor. Remont ediyen terden talyan. O terde o yerler açılıyor. O adamlar migratı nemeti var. Şuna uğra 300-400 mektep yıllasan ne? Gerek. O da bütçette olmalı. Yani bütçetin ne emediğini, meclisin ne emediğini, o bütçet ne kabul ediyen var ederken gurur ettik de biz. Şuratla hiçbiri yok. Hem de yalan olmalı. Ne? İnni bunun finansiyonu olmalı. O ben interneti görüp bir sayfır taptım da. Yanlış bakım. 12. mi? Yılın nemeti. 12. yılın kıvırmaktı. 1 milyar dolar diye de bütçet görüleyen bilime bilimin içine yakın morlum ailem birine o mektebim giriyor. Şimdi 1 milyardı morlumlara bölüyen de yani 1 milyon 100 bin okuyucu için ardından 70 bin morlum gerekti. Şu hatta morlum adını bilen var. Onu ne bilim ministerliği halka getirmeli. O 1 milyardı şu 1 milyar dolar berliğe deyip hata edin. O bunun bir oyunu vardır, onu aytıp vereyim. 1 milyardı hakiki şuları verildi deyip demeden de şunun aylığı şu dolar demetini hata edin de neçe oluyor? Sana bak, atan tattır. Bölürsün. 70 bin var. Ortamı nimetini çıkarırsın da. O 1100 ayda dolar olmalı. Bir annem kellendi bölüp de şeylere koyuyordu. Aylığı. Şu 1 milyar dolar bir aylığı verildi diyende. Başka da atlar mıydı onun? Yöne Türkmenistan'da 2 kurs vardır. Bu bir açıştır. Yani patenti Türkmenlerin targaçlarını değiştirir. Şunun patentirunu açan nemestir. Bunun arkasındaki adamları adlarına maydık olur. Ağa Khan, Recep, Hoca Murat Nehmeyev. Şöyle oraya temizden targaçtı. Şu 2 kursun nemeti bilen dünyanı hem Allah biliyorlar hem halk soyup biliyorlar. O yankı 1 milyardı in adından 5'i ölmüller. Bu kadar tevabi molumlar doldur alanı o. Bravo. Doldur veren yerler var mı? Yoktur. Halkım yankı resmi kurs bilen 3 manat 50 bilen resmi kurs bilen yaşanı o. Bu kadar kurs bilen yaşanı. Neme böyle yan oluyor. Aylıkları 20 dolara da getirin o. Molumlar. Yetmeliler. Bunu yetirme için o molumların yardım yok odan ayrandırlar, takraşad edendirler. Sağatını ayrandırlar, nemedendirler. Neme getirendirler.
O mektepleri köpürdiyen nälerler? Köpürtdüň, ýene de tıklayçym köpürýär. Muallimle vermeli. Uruşunu vermeli. Ondan mektepleri ýylla remont edip durmaly. Onun ýeneleriniň atasylarynyň üstüne ýükleýändirler. Ödem Türkmenistanyň finansiýe ünity, ýani bilime finansiýe ünity dünýede Afrika şäherleriniň ýurtlaryny maşakda. Ödem hemme bilim demeti döwletiň elinde. Aman durdy, berdi. Hay mümkinçiligi bolandy. Bekde başyp bilen o. Olar ýaly kanunum ýok, olar ýaly düzgünem ýok. O teň onu çağan yetir. Şolong eline yetir. Jahil yetişmeli, towatsuz yetişmeli. On garantiýasy ne şo taýda yetir. Bu bir neme? Ýöne başka da Türkmeniň problematy o biri-birinden ulukanyna. O bilimine şu ýagdaýda ýöne şu bilimden alyp bilmeýän Türkmeniň watandaşy bar. Bilim gaşagdy özök dogunlymyz bar. Galpak, Kazak dogunlymyz bardyr. Onu çärjegde ne özök ne Türkmen çärjeg dogunlymyz bardyr. Dilleri ýa ne Türkmeniň nemesi, ne Orsun nemesi, özüň nemesi aralykda. Onu sır däl hem de arasynda galan bir dil öwrüldi. Yo, bu zatlaryň hem de çözümi bar. Ýöne döwlet siýasaty. Bu çözümi ortaga çykarmalylar. Ýöne Türkmeniň siýasatyny buňa çözüm hiç var. Buruma medlen ýeri ýokdur. Zatlaryň çözümi bar. Şol Çözjek bolanam ýok. 25-nji noýabrda ýok etdiler-de şolary. Şo taýdan gaýtýarda, ýa-ni nemedäki ýalaky. Koreýede Aýdan ýeri belki de aňyrdan Akbatçadan aýdan bolmagy mümkin. Onun ýöne ol bir kämir önemliler ýöne. Şok atlyk bar. Olaram demesem 200-300 müňden belki de yarım milyondan geçer. Şolun çağalary. O hiç demeden nemeleri yok da. Ne bilim alıp bilýärler, ne atlaryny ýazyp bilýärler, ne hüner alıp bilýärler, ne adam ýaly geçip bilýärler. Ne ýa mektebi ondan ýa dil problematyny üstüne de Türkmeniň öz dil demesem bada. Onu üstüne oşaýaňyz bolýar. 20-30 ýylla 3-4 neteli ortadan aýrýarlar. Hiç de bilmeýän o öwredende az bu kadar öwredip başlamadylar. Şolary ýaly ýagdaýa getirýärler. Ine biziň tiýatramyzyň nemeti asadyňkydan nemetel. Bu zatlara düşünýän adamlar bar. 90-njy ýyllarda professional adamlar bu zatlara moment düşünýärdi. Ben şu zatlar uzman näle? Ýöne men aýdyp oturýar. Şu problemim ýok diýip bilýän adam bolsa da ortaga çykyp diýip bilýär. O çykyp ýok, bular ýaly problemi ýok, sen özüňde toplaýan diýip bilýän bolsa çykdylar. Biz bunu 90-njy ýyla bilýärdik. 94-njy ýyla bilýärdik. Şu adam bilýär. Çözümden bilýär. Şu adam bilýärdik. Bir ýaly adamlary ortadan aýran soň adamym ýok, problemi de ýok. Ýagdaýa gelýärdi. Ýöne halka mirat bar ýa. Onu görürsüňiz. Bir käbir zatlar bardyr, halk
prinsipiyal nemede direnmese son yıllara, 10 yıllara tüyündürülen problemler ortaya çıkıyor. Vaktimle etmesen şeyle oluyor da üstüne mi yerde abi? Öyle Türkmenistan'la Urlokan problemi bolmalı yurdum derdi de. Türkmenistan'la edilmeli de. Katı el yüzünde görünüp durumda hatta da. O tiyatro reformu diye. O iktisadi reformu diye. Hukuk reformu ne diye. O altyapısı hemmesi var. Hiç tabi yıkmalam derdi. Ağdarmalam derdi. Yok hem oldu. O tiyatro şeyle. Bu tiyatro eyle olmalı. Ne biz demokratik yolu geçmeli. Misal için şeylen. O konstitüsyon dedi ya. Onun Bahadır Tadiyatına geçmeli. Onun konstitüsyon diye. O şu hatları berca etsin. Bu yardayım gelme mümkünçülüğüm yoktu. Onun şu hat edip oluyor. Edip bilen adamlar var. Bu da hatları düşünen adamlar var. O profesyonel adam o komünizmde yaşadın. Başka nemede yaşadın. Dengeçtirip bilendir. Elbette kuvveti gelecekte hemen netice vereceğini ölçet bilendir. Sodatları ayıran son o tiyatroçuların eline de berden propagandikler o tiyatroçuların derler. O targaçları o pulazat bilen emeler var. Olurum yani bankına çendi o et bilenler de. O balan içine türsünge çendi koymalar. Soğun toyunu alak toydulur da. Ödem şu targaçlık bir hiç ceza çekmedi. Kaytan kahraman olundur var içinde. Bolun da şu o bunu bir halkın bedbahtçılığını görüp dukan, bunu yolunu alıp boluyakan, almacak bolayan adamlar bilen, yani bunu prinsipiyel uğraşmırlar. Çok iyileşlemek, bunu görmedik kurun oluyor. Bilmedik kurun oluyor. Ne metal suat ne Gürcistan'da bolup duran neme vardır? Kıyıkılık. Ve şu tayda Gürcü halkı prinsipiyel nemede bir durmadı problemati onlar şeyle uzak gider. Doğru. Ellerine sıktarsalar şu gerek. Ondan sonra neme bitti yerde. Şimdi şu yerde de bir deme yeri var ne? Bize esasında bu tayda iktidar nemesi şu vat saylanı deyilip hasap edilen nemesi var da yankı bir Allah oldu deyip hasap ediyorlar halkı bunu. Yani olur ama bizi halkımız seçti deyip geçiriyor. Şolar Orsiyanlı da sapara indi. Karayedaki yankı bolon neme adattan daşarı yağdayda şu meclis neme karar alyardı. Eskerler diye meclisin nemesinden hemen sokaktan ayrılmalı diye eğer de diye şu adattan daşarı yağdayı uzaltmağa kömek edecek bolyan esker diye uzaltmak isteyen her kim bar olsa vatan dönüğü ilan edilecektir diyer. Meclis neme karar çıkarıyor şu tayda. Esker bolsun kim olsun, polis olsun halka karşı çıkıp adattan daşarı yağdayı saklamak istese kim şonu saklacak olsa vatan dönüğü hasap edilir diye. Şimdi Gürcistan'a geçelim yankı yerdeki bolon yağday. Ne bu tayda da dava nämeden başlayar? Dava sapara Gürcistan 2022-nji ýylda Ýewropa Birligine neme bolýar-da, ýani adaylyga sunýar özüni 2022-nji ýylda. Soňra 2023-nji ýylda Ýewropa Birligi şunu nemelige ýani aday bolmaklygy
kabul edýär. Entek nemesi bolanok, üýesi bolanok ýöne adaylyga kabul edýär Ýewropa Birligi. Wagt berilýär. Ýöne soňra çykýarda näme diýär? Ýa-ki Russiýany iktidarlar aýdýar, biz diýär Ýewropa Birligine mätäçligimiz ýok. Olaryň nemesine adaylygyny diýär 2028-nji ýyla çenli eýda tüýşürýär, gündemden aýyrýar diýip neme karar çykarýar. Şondan soň halk ayaga galyp başlaýar-da bärde. Bu halkam nähilek bolýar? Bir tarapda Russiýany halk, eýleki tarapdadan Ýewropa ýanly, Ýewropanyň ýaşaýyş şekilini, kanunlaryny isteýän bir halk bar-da. Şolar şu wadyny ýoldaky ayaklanýan halk. Indi bu taýda üns berýän bolsaňyz näme bar-da saparaýyny polislere menim ünsüm çekgärdi. Halk köpçüligi şu rejim isläňär. Polisler hem halk ýa-ki şo ýurdun watandaşlary diýwal atlary ýa-ki polis diýip çykýardy. Ýöne olar Russiýadan getirilenen bolup bilerler, her hili neme bolup biler. Ýöne umumy bir surata üns beren wagtymyzda şu hereketiň öňüni alýan şu döwletiň ýa-da şu hökümetiň polisleri alýarda halk hereketiniň. Indi Koreýada şular ýalyky hereket etjek bolan polislere, eskerlere näme diýdiler? Adatdan daşary ýagdaý uzaltmaga synanşan her bir kişi watan dönügi diýip hasap ediler diýdiler. Çünki halkyň rahatsyzlygyny bozýar. Halkyň istemeýän bir zadyny etjek bolýanyz diýärdi. Ýa-ki halk tarapyndan o taýda kanun işleýän ýerine nähili. Bärde bolsa ýa-ki iktidaryň çykaran kanunyny, kararyny halk islemedi, kabul etmedi. Hatta şol iktidar, şo saýlanyp gelinen hökümeti siz seçilmediňiz diýenmäni sanlykda ağladyňyz diýip ýola çykdylar. 100 miňlerce adam ýöne polisler halka garşy çykýarlar. Bu ýerde soraw bar, polisler ýa-da şu howpsuzlyk nemeleri kimi goraýar? Bu taýda da şeýle birda sen halk üçin çykan aslında başda işe girendi. Halkyň howpsuzlygyny goramak üçin işe giren. Bu ýerde de şol howpsuzlygyny goralmaly halk özüni şu hökümet bilen bundan sonra ýolda ýöremekligi özüne howplu bilýär. Bu halk şoň üçin hem hökümetiň gitmesini isleýär. Polisler hem bunu isleýän halka garşy gidýärler we şu wagtda çenli eýem 100den gowrak adam näme demedilipdirler-de ýygyna attyrlar, ýa-ki içeri alıpdırlar. Näme? Ýa-ki şu diýen adamlaryň arkasynda kimin wadyny görkezýär, ortet bar. Ortet ýok bolsa öz gurju hökümeti o ýa-ki ortýandan bolaýdy. Olur ýalaklar diýip bildiýär. Bu näme Ukrainada takyp bolan Maydana beňdiýärler. Maydanyny da ýa-ki demonstrantlaryň garşysyna o apşkelerden ortaýadyň triloklary o gurun nemeleri o bir topar adamyny atyp öldürdiler-de. Bu Sovet demetiniň ýa-ki Ors demetiniň metodudyr. O Türkmenistany da şunu şeyler nemede demetdiler. Neme Gürcistan'da bir özgörüş boldy da Saakashvili döwründe. Ýöne lüstrasiýa geçirilmedi. Lüstrasiýany geçirmeden siyasi reformlar kırıp bolanok. Kırdıranok da. Çinli adamları var. Şular ýalyk. Şu wagtky hökümeti var. O şol ýa-ki 90-njy ýylyň kriminal nemeti KGB nemesine giriýär täsirine. Olar şolar ýalyk neme bolýar da bu işine. Şolaryň nemesi bilen bir oligark neme bolan ýigit. Bular ýalyk men kän tanýadym. Bu topary biz bilen dosturap ýörenemmädi bu wagtlar. Bu worsun nemeti içinde şu wagt gowy
bir an ucundan aradet nemet içine girsen nemet böyle konsultatlarını da adına içine taparsın. Buyruğum ağırdan alıyandırılır. Etmeli. Hem becek. Şundalaktır. Türk vatanı da şeyli olur. O metot ütken o. Şol lüstrasya diýilýänler şeyle bir önemlidir. O bizim halklarımız entek o bir ağızları kän biçmeli ýalak on başga nemet düşünüp bolanokda. Ne şol ýalak nemet bolmasa nemete de bolmaly. Ribaltikada da bolanok. Lüstrasya nemet şol. Ebabi geçmişin bilen yüzleşýäňdir. O kimin kimdigi, o kimin näme onun kimin kimdigini bilen soň, o bulun, o näme bilen meşgul bolanyny bilýär-de. Onu sodatlary, onu ýa döwlet nemetiniň içine girme ýalar edýär. Onda da büdüremeler, ýalňyşlar, nemeler bolup biler, onun ýöne bular ýalak, uly neme ýazmaýar-da. Şu wagt işleweş diýen ýalaka bir näme gidip barýarda içerisinde. Yemek Gürjistanyň ýagdaýy. Bu çödüler, Gürjü halky mertdir, beýikdir, düşünýär, bu zatlara düşünýäni gatykän. Ýene bir 4-5 gün çydap bilseler, beýlekle güýji ýetmeýär bu halky demetmeli. Ya goşun tanmaly bolýar-da. Onu talp bilmeýär şu wagt gorsun ýagdaý meme. Onun ýanky şulon prezidentler var şu wagt. Birjek meme. Atadan kaçışýarlar. Kaçmaly onun tamalyody bir ýerde ýykylypdyr, atypdyrlar. Rahat diýip şey diýip o ödüni soň ertir. Bu maskaly ýaşar ýalar etýärler-de. Hatadan öleni ölümledigi belli däldir. Ol ýörükde oýnalýan oýun bolmagy gaty ähtimallar. O soň onuň o adyny ýitgüdir ýüdüni nemeler şey ýaşar ýörür. Mümkün. Ýa şeýle bolmaly. Bu da ýanky ölen adamyny gözläp gören oklardan. Ölle diýerler dänin ýaşap görmeliler onuň arkaýyn. Bolmasa da jogap bermeli bolýar. O atat ýanky Siriýany gemren ýöne möňüde däl, töwere uler gemren. Torup, toğun ýalap toýup demeden adamlar. Evet. Onu arkaýyn iýme üçin ýüdüň keşbini adyny nemäň ütgetmeli. Yönetmen arkaýyn ýaşatmaýarlar. Onu ýaşap bilýän ýerleri var, ne ortet ýalak ýa-da pulny ýa-da bir partnerak ýer diýip Arap döwletleri var. Olaň umydyna ýeterler ýokuşdyk bilen. Şu wagtda şugara lissa girip barýardy. Şugara para nemet diýen ýerleri diýip atlar çykýan eken Araplar. Russiýadan alynan pullary ýene agyr gitse 3-4 ýyldan hiç ýerde de bukup bilmeýärler. Bu konularyň çykyp. Bu üstünde gat düýüp işleýärler. O ýöne şu atlara ýetmän hemme wagt çözüp bolýar-da. O 1% adam pul kazanacak deyip 99% adamın o geleceğini yok edip bolma da bunu bir tap gerek. Ne yak men çağalan nemet aýtdym mı? 1.200.000 ya 100.000 ya 1 milyon olsun 1 milyon çağa o yeni de yani postarları 4 milyon postar bolýar-da. Enesini atatyny enesini bawatyny alanda 1 milyon üstüne de ýene 4 milyon okşaýardy. 5 milyon bolsa o Türkmenistanlar şu mekteplerde çağalaryny okutmaýany, ýakynlaryny bolmaýany ýok. O şolaň ykbalyny ýanky aýdyp beren situasiýam bardyr.
şolun geleceğini yok edýärdi. Onun ýeki olan geleceğinden, cemiyetin geleceği, Türkmenistan'ın geleceği. O men başta 4 ýyl bundan ýadynıza düşýän bolsa, şolar 3 netili daýlanlyklaryny, jahil goýunlyklaryny dile getirdim-de. Hatırlayan bolsaňyz. Şol jazalar üçin şolun hem bejetip üýşürip ýakaňyzda da ýerine gelmeýändigini aýdyp berdim. O ýatdaňyz ekranlardan çykandyr. Saparaga sen gaty näme bular ýakçak diýen ýakynda da bu ýerine gelen o. Ine şu jahil goýulan ödem bilere bil katlayın gödgörtölü eden zatlar şu. Ödem bu fakt. Inni halk şu da düşünen soň yani bulun köşklerini yani mektebe bilime verilmeli pulu bulur yani 200 milyon dolarlık aeroportu 3 milyarda salıp köşk üstüne köşk salıp oğudun şehir akıllı şehir salıp sen o tayda çağırın mektebin altından itin heykelini açıp yani şonu düşünen halk bulun köşklerini o şehirlerini kellelerini edir. Bizim gidiyen zatımız Suriye'de de şehittilerdi. Biz halka düşündüren zatımız ödüm. Bu zatların hem becerinin bizim halkımda yaşatmıyor. Yani bunu yani düşünme diyalak o birinciden kelletini karıştırıyorlar. O internetin yapıklığım sonundur statistikam yok edilenem sonundur 2 kursun bağırsam sonundur o halkı korkulayan demesem sonundur. Berde bir zat dağdım var. Biz 70 bin mollum arada uzun ettik de. Yani 1 milyon çağanı okutmak için in adından 70, belki de 75'tir. Mün mollum gerek. Biz yönü bizim korku sektörümüzde näçe adam işleýän bilýän. Türkmenistan'ın hukuk koruyucu organları diýendir. Korku sektörü diýilýär. Halka korku sindirmek barada deme diýen sektörde. Bu adyny dogry goýmalydyr. Çoň sany ýa-ni sizin çağalaryňyzy bilim merjek. Şolong finansirmesi sen çağana bilim verilecek demeden estette kendir o bir üstüne de bular yani beylekleri soğurup koyup yeme diyendirler. Yani takırt kıyalak. Yine şular. Bu zatlar hem beceri görünüp durandır. Yani statistikani o peçat edenler o muallimler tani bilýärdi. Ýatdan bilýärdik de. Sebebi her kuartalla ayda alıp dursun da. O demede peçat edip dur Goskomstat. Hangi olur? O devlet sırrını vurdular da. O bir halk olup o ne için muallimlerden militlerin sanı kendi bilemiz o. O bu ne palite devlet bilemiz o. Ne? Şu aydan sıfırlam yalan bolsa o çıksınlar ben İçeri İşler Ministri vardır. Prokuraturası vardır. Tövbası vardır. Aytınlar çıksınlar. O hemen Bilim Ministerliği vardır. O bir mektepler ýagdaýy vardır. Raport ya çıkış ettindir halkın. Onun mecliste şu zatlara cevap berýän millet wekilleri vardır. Bulardan näme toğrandy? Onun halk maslahaty vardır. Şu zatlara seyretmeli bu bir milletin ykbaly mı? Hem gelecek ne çağalan
Türkmenin geleceğidirini düşünmeyen adama ne mi diyersin? Yaş oğlundur. O yok bilingizim yok. O çağan bir cemiyetin geleceğidirini düşünen yok mu? Düşünüklü. Düşünüklü da. Hükümet dost bulur neylik düşünen yok deyip bilen yok da. Problemler şu taydan. Evet. Biz kurucu meclis yönü yerden dören yok da. Bu bir. Biz şu hoğupi görmeyen olsak saknar da çıkan adamlar der. Bir yalak adam sakna, tiyat sakna çıkan olsa bu lokal problemi var demektir. Biz bunu yönüm görüyorsa çıkan da bu baran yeri, gelen yeri katastrof. Şunun için demek yani. Onun bunları da o yani şu an men prezident ya plan deyip görünleri aytýatsa siz imzoňy çöküp Mehmet Baryan nemeden o halas bolup biljek managy ýok. Aşaňy erlik galarsyňyz. O çağalaňyzy daýalarsyňyz. Ýygyňyz aklary adam daýalarsyňyz. O halk sizi linç eder. O şunu ettirmediği için sizden ne ullukan hayiş. Öňüm bir tane hayişim vardı. Onun bir gaýtalar nädir? Siz kurucu mecliste ýurdy tawşyryň. Sizin demäňiz bitti. O taşta vurugda seyredip görseňiz görüp durundur. Siriýa seyredim. Näme bolýar? O sizin hem samalyotuňyz asadan kälip bir de gonup bilmez. Bir yerde patladı oral. O. Uzağa gitmejeklerem belli bolur sapar aýyny bular. Boğuy bildirip başlady da şu ýagdaý uzak saklap bilmejekdikleri sebäbi beýleki ýurtlardaky bolýan demeler, syýasatlar, ýankine Suriýadaky bolan waka. Meselem şol Suriýadaky waka biz 3 ay mundan bolar diýsediler, ýanky şeýle dat bolar diýsediler, ananmazdym men. Ýöne 3 ay günüm içerisinde boldy. Ya inanıp bilemokdum. Siriýa gördü, bäşe bölünmeli. O Kürt bilen Arap, Türk bilen Arap o birine girmeli. Şonu oynayarlar da, şonu men diýetdi. Ýöne bärde ýaman neme hereket etdiler. Hakykat bir dogry bir hereket etdiler. O, çok kurma ýakyly. O biz Siriýa halkyny gutlamaly. Ýeke Siriýede däl Orta Dowuda siyasi nemeni, arenani, hakikati nemeni ütköttürler. Onun şu taydan Osla diýerlerde, nemede, Ort dilinde. O esasy bir iksanak aktör vardy, İran, Orset. Şu Orta Dowuny bulaştırıp görün. İngulu aktörlüğün ikisi şolar. O şolar ortadan ayrılan son yine görürsünüz. Yine de 10-20 yıldan. O şu Arap devletlerinin arasında serh eden olmaz. O Siriýa bilen Türkiýanyň arasında seyredip görün hiç neme olmayan. Bir unna olmayan ol elbette. Yani ortadaky problemler çözen son Kürt problemi adam bolmaýar. O Arap Sünni şeyi o problemler. O problemler aşylan problemler. Düşünen soň aşyp bolýar da. Onu körüklep görünler wagtyna. Körüklep görünler.
biri. O Şii nemetini körüklep görün İran. O beylek nemetini ortiyet. O Arap devletlerinin bir topor nemeti vardır olun. Yani olori. O düdüğüne getirip boluyada. O dünya büyütkömölü. Yankı baskı bilen, korku bilen, yurt yörüdülen nedir? Onun halk itlemeyen olsa, başında oturulayan nedir? Gitmelisin gönlüm. Sen isteyen yok mu bolur? Sen yani hakkın var. Halk itlemeyen olsa gidersin. O Türkmenistan'ın hükümetinin arkasında halk var mı? Türkmen halkı. Yok. Yok. Yok Bırak olsa ne adamı. yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yeğenin erkek mi sen? Ha? Ya aklım ütköşük mü? O aklım ütköşük olsa ne ben şu tuvalet barada ne mi diyenler? Verdim hükümetin ikisi maşinlerine mümkünler. Türkmenistan tuvaletlerini aldı nemettiler. Sonra devletin tuvaleti. Sizin ikiyinizin tuvaleti. Eserler de şolunun dörödün eseri. Onu bilmeyen adam o yurdun başında ne işiniz var? Yiğitler. O halkı ada değil. Bizden haiş o biz bu da atları kurucu meclise ne vakıdır. O şunu öğrenmeniz bile hem öğrenip halat edersiniz hem iyilen çalanlandı. O halk bir deniz yalakta attır. Linç edip başlandığın önüne mat bol diye. Siz o atları ne hem şunu getireceksiniz? Vakti vakan. Ödem şu at şunu edip bilecek. Bir atlak var. Şularda düşünüp oturun. Ayda oturuyor tabi. Demek düşünüyor. O ertine hem olacağına mı edip verir gerek bu yani olsa. Ayda olmuyor. Yetersiz olsa yine aydar. Onun türmeleri boşadın deyip bedeyen. Bir yıldan beri aydıp görse. Bu kartil kanı aydıp gösterme. Bir yıllar ver bizim aydıp duran kartil kanı şula. Yok hukukun yoktuğunu, olmayacaktuğunu biz size gözünüze sokup. Yaşıncı klas çağa düşünür ya da düşündürüp verdik. O Türkmenistan'da hukuk yok, olmasa mümkün değil. O hukuk yok olsa, o hukuku ulanıp halkı türmeye basmak katul cinayettir. Yiğitler, şunu bas demet böyle adamlara ait yani. Siz o Berdi Muhammedov'ları yalak gördüğünü görün değerli onu biliyor. Yönü şolordan beter ceza çeker. Netiliniz, levereniz bile. Size gerekmiş olarak. Bu atlanım hem mecezi görünüp dur. Taşını seyredin dedi görünüyor. O internetin yapanınız bile ben aklım var 3 yaşlı. Okulluyum oynuyordu. Gördüğüm onu hiç kim gören yok. Onu görmedik gören oluyor. Biz bile şu 3 yaşlı çağa yalak oyun oynuyorlar. Siz halk bile şol oyunu oynuyor. Gördüm duymadım. Hiç kim görmeyen bir oydu. Ne yapalım bu zaten hiç kim görmüyor diye yalak demeleri var. O hemen ardından yalan. Ve meclisin duruşuna yalanlarını tuğut etmedik. Yönü yalanıp der. Şol adamları atarlar. Biliyor musun şunu? Olur. Yani Berdi Muhammedov'ları yalan. Koşovunu yendir diyen. Yok. Yönü yanarsınız. Onun ay diyersiniz. Hiç olur. Vatan dönüğü diýilen ady berilmeli. Ene şu wagt Türkmenistan adatdan daşary ýagdaýda ýaşaýar. Şu adatdan daşary ýagdaýy uzaltýan, şunu saklayan her bir güýjülonjy, gorkuzýan, ürküzýän, şundan nemlenýän kim bar bolsa, ýa-ni şu sistemaň aýakda durmasyny
saglayan, halky ýenjip, gurup ýenjip görenler watan döwletleri bolýar. Halk isleýän okda sapara, halk isleýän ok bularyň bitjek geldi. Sen halk üçin şo taýdasyň. Aslında onuň ady wezipanyň özi şeýle, meclis diýdi ýa beýleki bolsun, prezident bolsun. Toplum islemese sen bitmelisin. O korku bilen deme ýa-da baskı bilen 50 ýyldan toňam ýykylýan ekenen. Hawa Ýetide mysalla 60 ýyla ýakyn Ağanı tordular da şu milletin. Ama yani heykelini yerde tüyretmiyorlar. Sizinkine tüyretler. Çık yerini değil. O bize ne Türkmen halkına cinlik yalak bir peyda edecek oldunuz. Adam yalak. Öz aklınız bilen. Öz demeğiniz bilen. Iradanız bilen. Kurucu meclise yurdu tavşırın. O kurucu meclis demeğin üstüne de çökmez. Demetmeden bunu yankı demokratik bir normal devlete geçiş nemeni amala aşırır. Bu ne yapayım ben kurucu meclis diyeyim. Ne yapayım hükümeti diyeyim o. Demede Suriye'de hükümet bilen kuruluşup demedi yerlerde. O hükümet taylovları täze hükümet taýlanýança pirkatnoy demeli geçiş döwrüni üçüne diye. O bize yetecek bolun. Sizi o hükümet de yok da. O bunu kan analiz ettik. Şoň üçin kurucu meclisin döreşi şoň üçindir. O şoňa düşünseňiz siz Suriýadan parahat çekildi. O yıkım, ölüm olmadan bir normal raya minör. Ya Türkmen cemiyeti. O Türkmen cemiyetinin toprağını özü iyi olur yala eder. Toprağın aşağınak baylığı Türkmen'in olur yala eder. Onun 4-5 yıldan bir seyredin Türkmenistan'ın nirelek var yanında. Onun mekteplerine varıp görürsünüz. Sizin artıklarınız, çoğuluklarınız, çağlarınızdır. O şu Avrupa'daki alak fırlap duran deme olmasa o hiç de bilmediğimiz. Halk onu eder. O biliyor halk. O nerede bir işleyenlerini öğreniyorsunuz. Belki de kabirin türmeden şu pencereden seyredip bilirsiniz. O kabirin yönü görüp bilirsiniz. Ne öder devleti, ne öder halkı hem şu bu yardaya getiriyor. Bunun sizin görecek vaadınız ne? Peýdagyň bämi. O sizin yankı uğurlap soyup nemeden nemeğiniz yine de bir kil, aňyr ýan bir kil. Dünýäň hiç bir ýerinde taklap bilmeýär. Ulanyp bilmeýär. O özüňiz belek bolarsyňyz. O ýygyňyzdakylary belek eder. Hemmesinden bir giden altyjaklary, yeneler, çağalar, şuwalar bar. Şapara bular ýa-ki özleri bolyn ýöne ýygynlap galan gitsek ýetişip gelýände çağaçyklar datlar bar bir giden. Olaryň adına aňyraýla gatyly näme? Atyň arkasynda iki hanak ulu döwlet, imperiýal, ortiýet, Iran. Kadimi döwlet Iran. Ortiýet regionu kiçigirim datdalar. Şol iki ulu döwlet dağdına, derdine derman olup bilmedik gordu. Siz kim? Bavaraplılar. Sizi Türkmen halkı, yani çağları için 1 milyon okap örünce çağları var. Şoň üçin köşküňizi detäňde eýdirler. O da wagtym däl. O bu arada da bir kän gurrun etmediler.
eşitten vardır, eşitmedik vardır, düşünmedik vardır. Onun bizim hayiş edenlememiz, biz şu an bu ripörlerinde oturan adamlar vardır. Bilim ministerliğinde. O Türk'ündanim, Türkmenistan'ın. Ya hem de yağdayının sifirleri bilen raport verin. Televizyon çıkıp yazıp demediğiniz mi? Ya sahipanızda koyuyorsunuz mu? Türkmen halkı sizde neyse mektep kadını bilen yok. Neyse oğlum işleyenle bilen yok. Onun ailinin neyse bilen yok. Siz kızlayanınız bilen bu zatlan o işlediği değil. Yurda yamanlayanız diye. Ne diyeyim? Bakanlılarım. O sen kovu oradan seni yamanlayacak korkuyorsun adam mı? Onun sen tuvaletin gizleyenin bilen ondan kotayı araştırın ya. Adam baran okmuyor da öyle. Evet, mektepte de çağa ol sana farklı diyeceğim oluyor da çağa şon hakkını şey dediğimiz ne hemen olu görür düşünülen bilecek gel bunları da düşünecek gel oraya bilim demeden çıkan son. Ol $20 da muallim çağı okutmalı. Ne hep okuttu. Onun korrupsiya karşı görüşüyor diye. Şu arada ben bir gıdıklı burada da etmeyeyim. Ben size. Bizim doğrumuzda da şey dedi. Şu adam şeyle. Yani devlet idaresinde işleyen adamla ailesi. Ben doğrumda çilimle yeten yoktu da. Ben ailem vardı. Ben ailem çoğupurumdan bir teyelce kendi. Onun ben çoğupurum, ben piyade öğrendim. Kreye diyen olmalı. Ailem benkiden kendi gelir. O men 2500 tane idare var da dedim demem. 2500 tane var. Ödünü getirip görün. Men şoňa jogap berip ýören adamlaryň biri. Menden başga da jogap berýän var bolýan diýenim şoň. Ähli nemesiniň ýüküni çekip ýören adamda. Men aýdym, şoňa aýlygy ýaly. O. Men işgärlem da. Onuň maly mekden maz var. Ben olardan bir deme ýokarda bolmaly. 10-20 rubl köpüre alýan. Olur ya cevap vermeli, işlemeli. Ondan birda dediýärdi. Ne, tostrak barada, gostrak barada gurrun etdik de in gostrakdy bir araç. O taýdan pul alýardyk. Ödem hiç yeri kataba girmeýän. O her kwartalda 3 aylyk, 4 aylyk, 5 aylyk ya da her ayda o normal nemeden 5 aylyk berýärdik dedi. O adamlar şey işlediýärdik. Ön beýlekler etip bilen o. O biziň etmemizden yani kanuna laýyk däl. Onu her zapar her ayda 7 tane barlarçy berýärler. Açyk oby berýär. Bular pul nirden alýar? Adamlar bunu edýändir de, bir ýerde eşitýändirler. O pul bermän o işgärden boşuna davay dip o birdat etip bolýan näldire? Adamyň hakyny vermelidir, eden deme. Ben 2500 tane edara jogapkärçilik bir demeli işleyen bolsam ben aylygym şu derecede aylygym bolmaly. Bunu toğrayan adam yok. Onun benden okurda da adamlar vardı. Baba okuyup çilim çekyetti. Onun çilim yoktu. Yani bir plada uçtuğum demesi dosta çok çilim gerek demedi ya. Benim plan yerde Bahadır deyip onun neş blok etip beriyerdi. Ayda etip beriyerdi. Şolun aylığı yetin o. Onu biri etini getirip vermeli, biri nemetini getirip vermeli. Korruptu şu taydın olsun. O dem çünkü iş edip aylığını almalılar.
Yani onu oğur deyip bolýar. Yani hakkını vermediğim diýmeler biri. O diyen yok. Bunlar oğur diye. Ben ştatın rasatsaniyada yani devletin aylıklarını, rahatlarını jurnalist bolýan bolsaň ya da prokuror bolýan bolsaň bilen ok. Şoňa ýaşap bolmaýandan bilýärler. Zatlar düzetmeli. Şunu biz hiç düşündürüp bilen doktuk da. Onun yönü bizden iş talep edýärler. İş talep etmek antar. Yönü Mehmet şertine döretmediler. Yok, eden oklar. Aýlymy berjek gal iş et diýerlerdi. O ştatın rasatsanyanın eline verýärler. Onun çıkacak yerin yok. Onu çıkmadı cinayet. Naruşen. İtiraf edýärler. Yine orada at vıygır verýärler, işten koýýarlar. Gerek bolsa batman bilýärler bakana. Ýöne bunu ýaşap ýörenim ähli türkmenistan. Şu zatları tiýatry neme düşünen ok. O zatlar bilen o. Düşündürü çok bolup gördük. Bolun o bir de şeyle neme göz bilen teredýärler de. Onu siz düşünmezdi. Yani işimde cevap vermeli, işimde etmeli, adamları işletmeli. O ayrım şey veriyordu. Bu bir ikinci statistik gerektir. O 2005 yılında da hani aylar geçip demet bilen o. Günde damarını batışını ölçüp durmuyor. Bir de ne yok. 100 adam bu çiziliğini tıraştık. 100 adam. Statistik hani yolu oymak için. 2005 yılında da ullukandır. Çok ştatlı rasatsaniyeti illegaldir. Biz onu yani kara kastamızdan söyleyerdik de 100 adamın ayrılır. Biz ayrılan son yani yıkılmasını duyup sebeplerini soruya alakta atlardı. Devlet yalak yani şunun aydışı yalak işleyecek olursa işletbilen yok. Hiç de mi işletbilen yok. Kim işleyen yani orada bokunu yemedim. O olmasa da ne? Korrupsiyon etmeli. Onu kapatacak. Şunu düzeltecek olan adamım yoktu, düzelteyen adamım yoktu, gururunu diyenim yoktu. Şurada çeneme diyendendirler, evet bilin okturum. Çekmelidir ödün okturum. O işe yerden kaptalını burada at bulmalı. Türkmen şoğa uğraştı. Pardatsın bardır adip soruyordu şoğlanlar. O, evet. Harlarını magiriyan o yandan başmaçık bolýandyrlar diýerler. Şol hemmek şeň aklyna şo giripdir ekenne. Yo onu mecbur edýärken işläp çağırmakdy bile. Ve iqtisadi reformany ýokmandygyny sebäpleri şu. Onu biz şu ýyllarda düşünýän adamlar. Şunu etmeden bundan hareket gidip bolanok. Onun hususi bazı iqtisadiyatyna geçmedi. Onu geçmeye başladı. Düşünýän adam bunu derhou edýär. O şonroýalak düşünýän adamlar türmäge saldylar. O türmäni deredik görsek türmäň ýagdaýyna bilimli, ilmli bir işi edip biljek, edip bilýän agaran gören adamlar türmäň içinde. Olaryň bu topar burnu tümükli, sowatsy, jahil akdiýatda. O bizim döwrümizde türmeler şeýdip başlady. Ondan o jahiller başta izdivat edýärler. O soňunyň bular soýmany öwrendiler. İýdinden getirip bereni soýýarlar içinde çykyrdy ýagdaý nemedip o öz başda ýaşar ýalak pul bersen nemedip bolar ýalak ýagdaýlara senni getirip o. Ondan sonra türme saklayanlar o biraz yani yeten son o eylak pul verip vazifeli işgärler şolara olup başladı.
Şolor çağalar şu wat yurdu yöretip berler. O Berdimuhammed fun kahkata ana türmän katçysy. Akıllı, demeli, bilimli adamlarım ya yurtdan açmalı ya da türmelerde çöyrek gitmeli. O ne? Türkmenistani her şey işin göründür. Şimdi şu yağdaydan çıkmadı ötüşü ya da parlak geleceği olur deyip düşünüp olur mu? Yok. Son için çüre, o çökün, Türkmenistan, o bunu çıkarmadan bu yok olur ki. Onu çıkarmak için akıl gerek. Sapar abi. O bilgi Akıl olurda yok. Bilgi gerek. O da olurda yok. Şu vatki yurdun içindekilerin bunu edilecek zadı yok. yok, siyasi irade de gerek. Ha. Siyasi nebe o kapıyı açmasa ben edecek diyenin ulan edip bulur ama ne biliyet şu vaat ne biliyet aylıklarını köpeltmeli daha da diyet. Bunu eden noktada yok devletin pulu yok diye. Onun ertiye borcak mı? Deyip sonra uğrayan da bunu yok. Bunu vermeden ertiye borcak derler. Yok bir gün borcak derler. Bir yıldan, 2 yıldan, 10 yıldan borcak derler. 30 yıldan bormadı ne borcak. Ne? Yani bizim etmeli de atlanmadı. Reformadı. Başta siyasi, iktisadi, hukuk. Bu beyleki nemeler, bilim nemetindedir şunlarla. Nur boyunca reforma geçirmeli. Türkmenistan'da. Kadar bir yörün adım yok da. O geçirecek adımların madde. Profesyonel adımlar gelmedi. Onları türmeye alıp onun yerine ne? Kurtopor. Türmüz akçılan çağları ya da targaçlar. Yani Türkmenistan'ın soyulmanın düyüp sebebi targaçlar demektir. Şöyle koşantıdır. Kahraman vurtluyorun. Siyasetinde ne oncuk mutayiplerden toğran. Hikaye. Şolar. Murat Karlı'dan. Murat Karlılardan. Türkmenistan duruşunu yalanın içine dokup bunu kovu yaşam. Atmanında arası değil. Aydın. Bu da gitmiyor. Gitmelim de. O çoğun için yeni doğru tapar duyduruyor. Bu trim peydan koyadır. Ruat başta oturumda var. O ne tapar ağa bolcak tatlı yoktur. Tapar ağa önüne göre standartı vardır. 5 yıl ömrü var. O demelerde yaşarıyor. Size gelip. Biz şu geçişi üstün edip verelim. Müdahaliyat. Bu karşılığı vardır. O kanunu bir şekilde, bu şekilde, adaletli bir şekilde. İmkan değerler. O benim hüvvet edip demedim o. Şu işlere katışıp görem o. Yani sizin bariyen yerinde. Görüp bilmeni diyen. Ya beriyim olup, ya borcum olup dedim o. Ben Türkmenistan'ı işlerle kurum dedim. İşgärleri 3 aylık, 4 aylık verip vermek benim borcum mu? Onu beriyim ben. İş edecek olup edilen. Öyle bir işe mi edilen? Bizim doğrumuz vardır. İşlerin doğrumuz vardır. O da 10 değildir, 4 yıldır. Türkmenistan'ın tarihinde 25 yıl ağrıyık, 25 yıl bärik alından deňeşdirip göreyim. O şolun hem becerinden gowy olmasa bir de alından asın. Onu da var. Elinde adamız doğru. Siz etmeden yetmez. Yok, çıkarılı tapmalı oluyor. O naruşeni, onun biliye naruşeni. Bu doktor darlatmalı mı?
bizden soňra dargatdyňyz o näp bul? Bu aýaw durun ýeki buğdawym ýok. Reforma da ýok. Şu wagt ne döwletiň künenemen toýan-toýanykka. Alan Bergen eýeti ýok. Bu halkyň topragyny ýerine berin. Onu gullanam tetýagdaýda ulap bölürler şu wagt. Oturdu. Rahat dip tapdylar. Ama soňra elinden alıp hasyl ýetişýär, ona elinden alıp gidýärler. Ödem yani ele düşenler ödleri yani deme düşýärler de kapan. O şonu boynalan noktada. Ne de bolun waka vardı. İki tane oğlunu şu an horlap bölürdü. Yığınaptırlar. Akın sonra anlı uçuyorlar. O bir bolun yönü ola adamlar yani Aşgabat'tan geldi diye de şu Aşgabat'tan gelen adamlar o yer kiminki dip soramırlar. O döwletin gidiyor. Döwletin yeri. Döwlet kim? Döwlet şu halka. O yer halka bolmaly. Ular ýurduň eýinin kimdigine bilen ok. Ýurduň eýi daýhandyr. Taňy kätdir. Buragrar döwletdir. Ýurduň eýi şolardyr. O test berilişikde de iň rolu oýnamaly adamlaryň şolary taňy kätdir. Demokratiýa guruldy. Yetermeli, ha? Ýa-da. Oğlum göwünü ýarap derdine derman bolup hyzmatyny berip detalmaly. Şeýle. Daýhan. Ular oza daýhanlar soýýarlar. Şimdi bizim halkymyz bizim daýhanymyz diýip bilen okda. O bizim daýhanymyzyň näme üçin ýeri ýok diýip bilen ok. Şu sözi esletmeliýetde köp ýyllar demek diýyor. Diýip bilen ok. Bunun agry men daýhanym diýmeli bolýanda. Diýmeseňiz, utanýan bolsaňyz, çekinýän bolsaňyz, ýa düşünmeýän bolsaňyz, daýhan men daýhanym benim şolaryň arkasyndan. O şolar ağlasa ağlap, gülse gülüp, horlun ýören adam ben. O şolary ýeri alyp berjek. O ýurdum eýetem şol. Benim horlu çok gel. Hemşi ben daýhanym horlu. Dilkim. O pırdık. Kim taýlapdy? Yer vermedik daýhanym mı? Şolar sandan aýryn. Galan näme galýady? Şonu düşünýärmiz şu. Bu taýlary beýle. Şoň üçin Türkmen demesine duydurýar. Näçe tiýip tawşyryp bilseň siziň peýdaňyz. Bilen täp düşündürüşimde dowam etdirip bilersiz. Bunu giýje alarsyňyz. Sizi halk linç eder. Ýöne ýöne. Suriýanyň halky ýalaky gardan bir gün ayağa galar ondan soňra. Hani etdiler ha. Orsa mardy, Eýranam mardy, ýönetdiler şonu. Ýykdylar şol rejim. Ödüm ul oýunçuluk oýunlary bozup etdiler de. Bu ýanky hormat goýun boldy. Birinciden mene hormat goýýan. Oňam gutlaýan Siriýa halkyny. Olar diňe ödlüň aratlygym der. Şu regionyň memletini ütgödýärler, landşaftyny ütgödýärler. Bu tädir bize diýipdi. Gurlap otyrdy şu. Öňde şu taýlarmy? Ýol gözsü. O näde edilýändigini ýönüp bizim edýän demelerimiz bardyr. 4 ýyldan bäri. Bilen iňe bilen goýup ýatdy. Şu geçti diýär.
Edin yankı bizim kellemdeki pikirler ýalap olonkom şo deme bilen alınan tur. Ýöne bizinki olardan parahat bolmaly olan eline soňy. Ýara war. Öyle niten bar ýekdik. Onda da gowy gaty uly deme. Ýeňiş. Ne şeyle bana demem o toru versen ya da toru beriyan ortalar torulunar alaly. Bugün sorulara da kanser etmedik safara. Tema ulu tema olan son. Ulu tema olan son. Safara Rus Ukraina urşu kaçan ve nähil ýagdaýda bu toror analiziňizi aýdar mısınız diýip ýazypdyrken Maraliýew bayram diýe. Marliýew bayram diýen ýyldaşymyz. Bak bunu bilýän adama Nobel premiýasyny da adyny bererdiler. Ola şol. Ya da Ukraina'nın ya da Amerika'nın nähile kömek etjegini, nemetjegini öňünden çykaryp bolanok. Ýöne yani gidişadyň nähile boljagyny aýdyp bereň. Bunu öňüm aýtdym, ýene de bir tapar aýdaýyn. Ýene o waňarty 5 ýyl 10 ýyl aralygynda ortiýet diýip bir döwlet galmajagyny aýdyp bereň. Onum Ukraina basyp ýok etmez. Ortiýet içinden narga. O da ýa hökman ýagdaýdadyr. Ödem ortiýetin o eýeleriniň şu wagt Putiniň ýa-da gaçyşy atadyň gytanyň bütgeşik bor. O ýetmedi. Şonu men aýdyp biljek. Başlamakan aýtdy. O 2002-nji ýyllarda yani uçeğine geçirecek diye boşuna gnap böttü şu tuğrukları. O sonra ne kemine bilen çıkış edip kemine. Yüzümüzün sonra versiyalı sonra verdi. Ortiyet giyse ortiyet. Yani girmen iyiliğine ayette Putin gidiyette şu var. Yani giyse Putin bile gidiyor ortiyet. Bir yerim yardıma düşüyor da bir şey değil. Ne şeyle de bolur. O tevavi 140 milyon halk. Onun içinde hep tütlü vardı. Yönü ön tarihi neme seyredendi. O kan bilen özünü biriktirip bizim birliğimizi deyip görülün. Çok ortaydın içinden 23 tane dövlet çıktı. Öyle ağır kan demesi bilen, tarih bilen yüzleşen günleri ortaya bitiriyor. Bomba, haberlerini değiştiriyor diye. Nereden yarılacağı, kaçan yarılacağı. Miden üstünden öğrenme yalak kuruyor. Kavkaz. Alo uyanlar. Yani uzak vakit gerek geldi. O Kavkaz'ın bu kaptalında nemeler vardır. Tatarlar vardır, Başkırlar vardır, Çuvaşlar vardır. Kendir. Onun o demir kazıkta Buryatlar, Yakutlar. Haydi kaçan nemetçeyi çıkarmak nemedir. Orçet bulun hem de önünde duruyor bilmiyor. Bu at ya korku mekanizmi bilen saklanıyor da. Onun bir yapıklık demeti. O da Türkmenistan'a işlettiren mekanizm. Ben hem de ortadan kopyasıdır. Türkmenistan'a da şeyle de. Onun Türkmenistan'da ne korkuyu nemesinde işleyen adamlar vardır. O siz biraz aladanılmalı. Şeydip başlayalım biz. O sizin geleceğiniz garanti. Onu maydalı. O eden işleyen belli halk diyen bunu. Ya bağışlar ya bağışlamaz.
Biz şu atlara yumuşatmadan emetmeyle çare ödülmüştüm. Onun için birinci aydanladım. Türmeleri boşadım. Boşatmasanız öğrenmiş ne gidersiniz helak olursunuz. Türkmenistan'da adamları cezalandırarak sizi cezalandıran adamlar hakkı hukuku yoktur. Onun da ayda oturuyor. Sizin meclisiniz yalan. O kanununuzu sizin adamları helak eden kanununuz var. Son eyyeti meclistir. Şu yalan olanına sizin kanununuz yalan oluyordur. O bir. Onu size emir veren yok oradaki. Ben saylanım diyen adam vardır. O saylanım diyen adam meclisi yalan olsa o da yalandır. Doğru olmanın hakkı yoktur. O siz yalan bilen o halkı dine korkutup, ürkütüp, türmelere atıp şeyi taklap diyorsun. Halkın geleceği olma da ne önümcülük olur, ne başka da hat olur. Çünkü toplum vardır. Korku mekanizmin içine giren demeler. O sizin gününüz dağıt gününüzdür. Gıyt kıvattı. Birden olur bu da. Ne yapıp onu bilmez. Ya, Başır atadım. 2 ay bunun şeyle olur diyeceğim. Hiç önemli. Aydılıyorum. Erdoğan duşörlü etti. Yok. Duşönüm olsa ya demeti yenge etti. Çözümler başkaça olup gidip biliydi. Mümküncülük vardı. Etmedi. Olmadı diyedi. Ben arkamda Putin vardı. Putin yana etti. Yok. Han Putin şu. Han Asad. Yok. Sizin hep şeyle olur. Onun eskerleri, onun adamları, O atımlı bomba değil. nerede han Atımlı bomba değil. adamlar nerede şolun şu at önkü. Arayışını bildi. Arayışını. Şu arayışını bile atmalı kendine. O değil de. O ne tane deme yani Suriye'nin emeti yani Kurtlar bile davaları vardı. Şimdi o Kurt problemini çözülür. Devlet bitimliği. O terkederin elle girmedliği. Devletin eline vuruyor. Kurt bolondu da. O tadı başkaları var. Ne için sen devlet olmalı, o olmalı, lalli belli. O meselenin de çözülür der. Çözülüyor. Bu da aslında hem de canım tevi abi ortadan İran akin. O da ortaya çıktı da. O Türk böktanına betbastçılığının demesi. İran'a deyip bilecek ya, o teatir vardır, bulunuyor, ortaya. Ortadan bunları halat edip bilmedi. Edilir. Asadı halat etmişleri yani. Verdim Putin ne yapsın? Başına mı yapsın? Kiңek de öğrenin. Halka ayağa kalandan sonra seni ne yapsın yani? Sen yalakı bir neyme? Neymeler diyen demeler sorulur veriyetler de yüklер demedi. Yani o demedi. Halkın iradesi bağ olsa meselelerin yayla çözülen Siriye korkudu. O şu tayda yeki ortaya döndü. 3 tane ajdarha hayalak deme var. Amerika, Rusya, İran, Türkiye. Hiçbir yerin küçük kadar değil. O dünyanın en ulu aktörleri. Özüm köprüden şöyle bulaştırıp bir öğrenmedi. Her türlü yani, her ulu oyuncuyum. Öz interesi var da. Şunu oynayarlardı. Himmeti. Ne
Karakanat diyelim. Baban değil. Ha. Karakanat diyelim. Kurmuşmuş var. Kurmay akıl bilen neme generallan akılları olmalı bir. O beylikler hem kömek verdim. Yani Türkiye'nin rolü uluyu sağolsun aytmalı. Amerika'da belki de oynan olma mümkün. Yani Amerika, İsrail'in nemesine oluyor. O bunu kabul etti. Amerika katı. Suriye milletinin nemeti hakkı hukukudur. Yeni ala kabul etti. Gidecek yer niye? O Türkmenistan'a da olur şey değil. Yadına düşen olsa şu Milli Halat Ediş Hareketi'nin ilk başlan döwürleri mışmışayra diýadylar da ay şu Türkmenistan Suriýe'ye alyp olar ýaly hareket etseňiz falan filan diýip hakykatdanam şu aksere diýär Türkmenistan Suriýe'ye alyp olar. Bizin şolar golloýar şey diýen adamlar ne? Türkmenistan Suriýe'ye alyp olar. Ödem şu demän başynda yani işinin vekili diýilen adam ýolbaşçy diýär. Bilýärmi? Kellesine 10 milyon olur. O bayrak verilen adam şu yankıyı. O. Çünkü etatı nemeti yüzü arkasında adamlar vardır rol yönü. O CNN'de interview verdiler, dinledin mi? Yok, ben görmedim. Şu nemeden Muhammed Pırdada diyar adına. O ben adını kendim demetmedim. O bir yerde yazılı oluyor. Önemliler, yönü çoğuydun. Yani kuruluşu, nemeti, eşiğine çendi. Mimikatına çendi. Hem mezeti yani işlenen nemeli, profesyonel adamlar duran. Yani Suriye'den yani nemelen nemeti derler. Bir de yani şöyle yengdemden yemdi o kuvvetler görüyor. Onun yara nemeti var. Ukrayna'nın kömekleri var da drone bilen deme diyorlar. O in ulu nemeti yani bakıp olan demelerinin gıdıklı yerleri var da. Yani siviyadat kulçil ettiler. Burun. Kun. O eylekler yani atadın armeti o siviyatsız altı neyle kuruyor? Haberlaşabilmeden. O arkamdan kömek gelen ok mu? Ok gelecek mi? Yani teknika verilecek mi? Dik gürleşip durmalılar. Uç dilenler bir dinamik deme. Aylık durumda. Şu da attır kedildi onun. Demeye düşüp kaçmalı. Başka demet yok. Canını oturmalı. Şey o ne edip oluyor böyle? Siriyan. O dolongsulong loyalık mümkünçülüğü var. Onun drone bilen kendime diyorlar. Onun da Ukrayna o demeler var. Elva deyip demettiler. O boynuna demedenlerim var. Bir tane biz kömük ettik, öğrettik, demettik. O durum öğrendik diyenler var. Ha şeydi. Da şeydi vedil ya. Onu bir yerden terişte de gerek. Onun adamını harekete geçirmek için kendi terişte gerektir. Bizim elimizde olur yarak terişte yok. Elimizde Putin'in kıyalak arayışını hem yok da yani raketten uçuruyup var tep tekidedir yalak. Biz aklımız ülen almalı. Başka zat yok. O Türkmen'in bu zatların hem becesi yani beleş bolmolliye vaktim uzayanam şonun. Yani kıyalak şunun başlığının CNN'e raport verişi alak demeyen time'lama uçunun terişte gerekti.
Ben pensiyam onu yetini okup doğuracağım doğraydı. Yettiği çöp kömök ediyor. Yönü var talya bu zatlar. Kovulkan olsanız kömök edin. Bir de Bastanın gelecekteki hazinesini açtık. Hatabi kitabı hem mezadı var. Allah. Onun kaytan Abdurrahman'da Türkmen halkı düşünüp ettin diye. Bizim şoloryalık bir Türkmen nememizden var. Belki yanlıştır. Dilimde alamda okup zaten. Gözül beder de diye. Serişte gerektir. İşte gerek. Muçin Gerektiğinin memesi asadın kellesine niyirlediğin aydana 10 milyon dolar verecek diye ya. O da olumsuzluğu. va Demek o pullar var demek oluyor da. Allah. 10 milyon dolar orada demeni bunları bir kepte yetirmen alıyor. Bizde $1000 yok sapar. 10 milyon kadar. Neme ondan bu yararlar, nemeler, tesisatlar arkasında Türkiye'ye alak bir devlet durmasa. Türkiye'de drone'un ben diye. Bu iş mi? Ben onu hiç demedim o katı ulu neme. Ya da bir işi sonra çendi getirdiler. O paslet dilen bir zat vardır. O şu bolmasa bolyan neldir? O tamimiyet nemeleri inanışıp yani birini kömök eden tanınmalıdır. Seni onunmalıdır. Ya Türkmenle düğünün yok battır şu adam. O tamimiyet. O bizim yağdayımızı Suriye'den kızı seyredenle kıyın yerlerim vardır. Şuraya yalak imtihanı faktörü vardır. O 30 yılda yalanın içinde. Doğup yalanın içinde yetişen adamlarımız var bizim. O hemen çınlığını, hemen yalanlığını o euro diyen çağın vaktalyada. O samimiyet neyemediğini euro demetmek için, düşünmek için çok gerek bu. Hawa sapara wagtymyzam eslice bolup dureken şu ýerde jemläýärmi? Bolya, iyileşler sağ olun. Illeşlerim ýadatma. Sağ olun, sağlıkta görüşelim yönü. Türkmen hükümetine yine de bir sapar demedeyin. O neyse bakım hükümeti Burcu Meclisi'ne tavşırıp bilen olsanız sizin peydanıptır. Ömrünüzde ödem bidire ömrünüzde diye baydayın. Edip bilecek en akıllı iştir. En değerli iştir. Özüňiz biraz aklamana da ýardamçy bolar. İbn aklını sağa tuğuları var, doğun anlaşlar var. Olmasa bu halk bağvara bu toz diyor. O yeka bağvara da gerek olsa ahali toz diyor. Şeyle var. O bir kanun okup başlarsa onun bunu iyiydi. Tutaşır. Yani ahlak beğenmen gol yanlarında Siriya seyretsen şu tayda ölün iten adamlar ağında hacağı yok. Yıkılan yurt. Bu yıkınçılıktan dağıttan korardınız. Yani bana aydıp bilecek dağıtlam şu deme yeniş. Şu tayda kutura el. Demen dongur diye. Var, sağ olun. Bolya, sağ olun. Sağlıkta görüşelim, iyileşler.